Qazaqstan Respublikasynyň Şymkent şäherine jiu-jitsu boýunça geçirilen Merkezi Aziýa çempionaty ussatlary ýüze çykardy. Türkmenistanyň milli ýygyny toparynyň turgunlary ýarışda üstünlikli çykyş etmek bilen jemi 19 medal, şol sany 4 altyn, 8 kümüş we 7 brünç medallary gazandylar. 5 döwletden 700-e golay turganyň gatnaşan bu ýarışy çekirilişli häsiýeti bilen tapatlandy. Kazanılan şeýle ul üstünlük ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň saýasyna we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň ýol başlygyna Pekin Paýhas ummany magtym bolup Prag ýylynda da turganlarymyň halkary ýarışlaryna işen gatnaşyp, olaryň gazanan medallarynyň we ýeňişleriniň diýarymyzyň awryny hemde Türkmenistanlaryň watanymyza bolan buýsanjyny artdyrmak bilen milli sport mektebini mundan meýlekde kämilleşdirmek üçin uly mümkinçilikleriň açylýanyna şaýatlygy diýär. Çünki Türkmenistanyň ýokary netijeli sporty üstürmek döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Şeýle-de munyň özi berkara döwletiň täze ýamyny garkynç döwrüne hormat prezidentimiň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilýän bedenteri we sagalçy hereketini we sportda ýokary gazananlary ösdürmek syýasaty netijesinde ýurdumyň halkara derejesindäki sport awraýynyň ýyl-ýyldan artýanynyň, şeýle-de turgun ýaşlarymyzyň gadamlarynyň rowaşdygynyň nyşanydyr.